24. mayda Amerikanın Texas ştatynyň Uvalde şäherindäki yerleşýän Rob diýip adlandyrylýan başlangıç mektebinde 18 ýaşly ýaş ýetginjek atış ýaragda mektebe hüjüm edip 21 adam öldürdi. Bu barada Amerikanyň köpçülikliğin habar beriş mediasy habar berýär. Bu ýaş ýetginjegiň ýerden sagat 11:30 töweregi orta mekdebiň golaýyna avtomobil ulawda gelip, soňra mekdebiň howlusuna atış ýaragyny ulanyp giýrendigi şol mekdebiň howpsuzlygy üçin görünen kameralaryna düşürilen. Bu 18 ýaşly ýaş ýetginjek şol mektepde okuyan 19 sany ýaş okuwçydy we 2 sany muallimy öldürdi. Okuwçylaryň ýaşy 7 bilen 11 ýaş arasyda gaýdylýar. Bu ýaş ýetginjek şol mekdebiň içinde Amerikanyň polisiýalary tarapyndan atylyp öldürilenligi habar berilýär. Amerikanyň awtow işleri alyp barýan gullugynyň habar bermegine görä, bu ýaş ýetginjegiň ady Salvador Ramos bolup, onun orta mektepde okan döwürlerine hiç kim bilen gatnaşyk saklamandygy we hatda özüniň ulanýan Facebook sahypasyndaky paylaşan ýazgylaryna ilki enemi öldürdüm, sonra orta mektebe hüjüm etjek diýilen ýazgylar paylaşanlygy habar berilýär. Are we going to stand up to the gun lobby? Bu bolup geçen ýagdaýdan soňra Amerikanyň prezidenti Joe Biden öldürülen çağalaryň enatalaryna bolup geçen ýagdaý üçin gynanç bildirýändigini aýdyp, bütün Amerikan halkyny Amerikada ulanylýan ýara lobisyna garşy çäre görülmäge çagyrýandygyny aýtdy.